Esselamu aleyküm mehvan vatandaşlar. Häzir mübarek Ramazan ayı dowam edýär. Bu mukaddes ayda tutýan uradalaryňyzy, okuyan namazlaryňyzy, edýän ýaxşy dua dileýleňizi beýik Allah Taala öz keremleri ýakyna kabul etsin. Näşugun 2020-nji ýylyň 11-nji maýy Balkanly dostum meni gözlata hemde gaýtyrmşata ziýarata çagyrdylar. Häzir Aşgabatyň halkara howa mendine barýan, ol ýerden hem Türkmenmaşa uçursyn etip bolsa, Türkmenmaşdan hem Balkanly dostumyzyň awtoglugyny gözlata hemde gaýtyrmşata ziýarat eder. Şo hakynda da giňişleýin video görnüşleri siziň dikkatiňizi ýetirmegi makul bildim. Hanunny Allah ýolumy açyk etsin, ziýaratlarymyz kabul bolsun. Mehman vatandaşlar, Türkmenmaş şäherinden Gülnogorlugyna Türkmenmaşy Aşgabat awtoýolunyň uğru bilen gidip barýar. Gözlata tarap aýdyşlaryna görä 130 kilometr çemeti aralyk bar. Gözlatadan hem gaýtyrmşata 38 kilometr. Awtoýolumyz 2000-nji ýylda goýberilen Toyota Sienna. Anne dip bolsa tamaman barar. O ýerleriň hem rowaýatyny gurrun berer, hem ajaýyp tebiği ýerlerini size ýetireriz. Yine şu aylawdan hem biz Aşgabat tarapa dälle çepe sowlyat Gydylgaýa gapdylar. Gydylgaýa dip ýazgan bar. Şu ýol tutturman gidiberden hem gözlata ýerdämi? Bunu geçten Aşgabat tarapa giden ýol çeperak oldan Gydylgaýa dip ýazgan. Şu ýoldan giderse dip bolsa. Çepde görünýän owa sowulýan öwrüm bilen owaň adam Hasan eken. Hasan owasy Türkmenmaş etrawynyň Hasan owasy ýanyňdadyr. Öňe bir sowulymda da görünýär. Adatça Balkan vilayetinde düýeler godam gelýär. Öňe nätügeleme şunlar sagar sürelerim bar. Akkuy. Akkuy diyen ýergi bar. Akkuy owasyna ýerden gidiyor. Şuna saga akkuy. Türkmenmaşy akkuy owasy. Doğru köyle. Gözlata 35 kilometre dip koydular. Ona atın. Ana bu yerlerim Uğuzboy diýilýän yer. Üstaýdan Uğuzboy başlanýar. Uğuzboy sedem dilçilen aýtmana görä Oğuz boyu şu yerden akypdyr. Uğuzboydan tünü derýa olun Hadar deňizine goýan geçmişde. Çökürtüp tutdu. Goşa ova mı? Yine Goşa ova diye. Ne yazılırım? Goşa ova diye.
Kova birleşmiştir. Ulan bir o avık. Avık diyen ova. Hemmeden Türkmenbaşı etrafına değişlimi. Ava. Buna şu Avık ova diyor. yodu avık ova dedi o. Yanlış bana Türkmen'den o diyor. Onu getiren Türkmenbaşı getiren Fahri Canı'na. Beyle de Kıdırgay'ı anardan Bektaş'ı dinlemek diyor. Cebeli çenler diyor. Cebeli Beyle'nin yerine oturuyor. Burcu mi? Ya da ne burcu? Tabii o var yani. Oğuz var oğlu. Çok yanlı. Şu yanından Sağalyas. O dağdan iğne yerinde de. İşte bu orada eşek fırını. Dağdan iğne yerinde. Göllete ziyaret hanısı. Dağdan iğne yerine. Tabii renkli. Ne şeydi? Göllete ayırlık. Sağdan biri 25 minut var. Saat doğru.
yerler var. Bismillahirrahmanirrahim. Gölde tasarruf edileceğiz. Göllerde hakkında İngiliz dilinde maglumatlar var. Türkmen sözü Mukup İbn Hasan Göllata. Nemehvan adamlar Göllatan hem de Aksulu inemizin aramgahlarına ziyaret ettik. Göllatan özünün vesiyeti var dediler. Maňa gelmeden öňürti enene de ziyaret edin deyip çoňçynam ilki Aksulu inemizin aramgahyna ziyaret ettik. Soňra Göllatan aramgahyna bardyk. Ýaşy duga dileler ettik. Dilelerimiz Allah Taala kabul etsin. Şu yerde yeni bir aýlatyň ýatlatmak istadim. Olam bolsa şunun ýaly ziyarethanalary, aramgahlary, öwliýalary barlaryna bir ata-babadan gelýän öz milli ýörelgämiz bar, däp desturlarymyz bar, edep tertibi bar. Şol ýörelgäni, kada kanunlarym öz ogulaňyzdaky, şäherleriňizdaky meçitleriň imamlaryndan soran meselemine öwliýalary aramgahlary aýlananda hökman täretli bolmalylar, egneşiň arasynda bolmalylar, öwliýalara bar şol ýatan bennedenlerle gün Allah Taala'dan dile etmeliler. Şonuň ýaly ýagdaýlaryny öz imamlaryňyzdan sorap bilersiňiz. Öý ojokluňyz abadan bolsun, artgal bereketiňiz kän bolsun, janyňyz sag bolsun. Ata-watanymyzyň gödel kunjoklaryny seýil etmek, keramatly ýerlere ziyaret etmek hemme meýesser etsin. Gölle tajanyny ýa-da beýledik ziyaret etmek üçin, sadaka bermek üçin hemme şertler bar eken, meçidine çenli var, tuğulum hayır sagawatyň hasabyna gurupdurlar. Allah hayır sagawatlaryny kabul etsin. Näder goşlamyz berdi ýazdyrdyk. Gaýtarmyş ata bark gelmekçi. Bädirinden görýän Hedreti Kemal Gaýtarmyş ata diýe 38 kilometr. Gaýtarmyş ata da baryp ziyaret eteli. Ondan soň ýene ýylymyza gelerse, edip bolsa Gölde tajanyna agdymyza çardy. Ene büdürtü durragan bolsa, abyr atdyr, abyr Gaýtarmyş ata ýetip gelýär. Ýaşyl çöpler görünýänler. Şol Gaýtarmyş ata her bolara barary. Şertler var. Ene Gaýtarmyş ata aramgahy. Maglumatlarym ýazylygy. Size görkezim. Kemal Şeyh Gaýtarmyş ata 14-15 asyrlar. Öwliýän asl ady Kemal bolup, Şeyh we ata atlar, ýani Kemal Şeyh, Kemal ata diýilmegi oň mertebesini aňladýan derejesidir. Gaýtarmyş ady bolsa, onuň insanlary her hili görünür, görünmez, bilinir, bilinmez, dürli bela we beterlerden sowuju bolmagyň, goramagyň, penakär hökmünde görünmeginiň netijesinde berilen adydyr. Ne Kemal Şeyhiň, ýani Gaýtarmyş ataňam aramgahyna bardyk, ýaşy duga dileler etdik. Yurdumuz abadan bolsun, halkymyz agdyr bolsun, öý ojoklaryňyz artgal bereketli bolsun Allah'tan. Näder Gaýtarmyş ataňam rowaýatyny ýol beledimiz maksada gurun berer. Ene Gaýtarmyş ata ziyaretgahynyň sadaka berilýän jaýlary, anaňda çeşmeler görünýär. Ne bir ýerde de hiç zat ýok gelden görýärmi? Daşlar var. Buna
Tamam, rivayet nedir? Maqsadamyz gurrun berer. Maqsada Qaytarmys ata Hazrat Kemal Syh Qaytarmys atamyzyň özi çopançylyk bilen meşgul bolan, soňra da şularyň üstüne ýanky galmak düşmanlar solan wagtynda Qaytarmys atamyz öz halal mallaryny şu düşmanlara ya Rabbi Huda edip Allah'dan dilep düşmanlara netip aylandırma men halal mallamy harama tindirme diýen wagtynda Allah tarapyndan kudret bilen şu görýän daşlaňyz Qaytarmys atanyň mallary şular daşy öwürler Allah'ın kudret tarapyndan ýa-ni galmyklara haramlara netip etme diýip dilek duasyny edenden soňra şu görýänleriňiz düýeli ullary düýemeňde goýuna meňde şol daşy öwürüp ýatan şu Qaytarmys atanyň mallaryny gatlaryňda çeşmeler şu çeşmelerin boyunna da mallar yatan yerine yatan daşy öwürüp galan mallar. ta olmakda takdir ýerde dağın daşları var. Ýanky aýdylan riwayete göre Qaytarmys atanyň mallary düşmanlara, batwarçylara nesip etmesin diýip Allah'tan dilek edipdir. Şeýle mallary daşy öwürüpdir. diye ettirek nevittağ garat adamız evedi gartym nipir ýagşy iş etmäň da şeýdip daşa ýadan garat ştöwrek Qaytarmys ata ziyaretgähiniň ziyaretkanasynyň töwrekleri men şu daşlary ünslerim bir edil yere bağırın dirap duran yer yok da daşlan görýärmi? İnçe çykyp. Rowayete göre Qaytarmys ataň mallary daşy urup dinlediňiz. Şol daşlar. Şol urup şunlar daşlardan dolu. Ene ehwan adamlar Qaytarmys atada ziyaret etdik, ýaşy dua dileler etdik. Dilelerimizi Allah Taala kabul etsin. Nidimde gözlata berýäs, ýol oluda, ýol beledimiz maksadagy gözlatan rowaýatyny gurrun berer. Gözlata barada gurrun bersek, bizim öz ýaşylarymyzdan alan maglumatymyza göre, öz eşitişimize göre aşardamyzdan gurrun bereýin. Gözlata hakyky ady Ebul Hasan Aşyky. Gözlata meň lakamy bolup durýar. Özi 1110-njy ýylda dogulup, 1221-nji ýylda da dünýeden gaýdy. 110 ýaşaýar. Gözlatamyň asly Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň giýewsi bolan sahabalaryň üçüncüsi, dört şariýarlaryň üçüncüsi Hazreti Osman Zinnurayn, Allah Taala ondan razı bolsun. Hazreti Osmanyň 21-nji arkasy bolup Arabistan aslı Arap Kuroş tapasından bolýar. Gözlatamyz alym almak maksady bilen türkü döwletlere gaýdan wagtynda Hoca Yusuf Hemedanyň talibi bolan Hoca Ahmet Yasawi'den alymyny dowam etdirýär. Hoca Ahmet Yasawi Qazaqstanyň Türkistan ýen şäherinde bolup, Gözlatamyzda şundan alym tälimini alýar. Bir gün Hoca Ahmet Yasawi öz taliplerinin, soğuklarının derece yetenligini, yetmedikligini bilmek üçün, kıyınakdan geçirmek üçün öz olunakı hümmet hatasını daşarda ayla zınk koyuverir. Şundan sonra da öz taliplerine ayda barın men hatamı getirin deyip uğradan vaatlarına hemmeti gidip Gözlatamyz oturan yerinden kıymırlaman oturuyor. Hoca Ahmet Yasawi gelip bundan sonra ya Hasan sen näme üçin gözlemäne gitmedim deyip soran wagtynda Gözlatamyz aýdýar
ey pirim, ey tasir, sizin bu hümmet hataňyz bu töwereklerde däl, baryp balakan dağlaryna düşdi diýip. Hoca Ahmet Yatowy meni sen nähili ýagdaýda bilýän diýip soran wagtynda Göllatamyz iki baş amarmanyň dyrnagyny gördi. İki baş amarmanyň dyrnagyny görüp derejesine ýetenligini bilenden soňra Hoca Ahmet Yatowy Göllatamyza patatyny berip, meniň hatamyň düşen ýeri seniň mekanyň bolsun diýip muny ýola rowan etip goýdy. Edil sowatlarda gadaklaryň Altyn Orda diýilen bir ordusynyň hany bolan bu hanyňda bir gün ýatan wagtynda düýüşine Hydyr aleyhissalam girip senin gapyňdan bir derwiş geçer, sen gyýdyňy şo derwişe nikalap bermeli bolýan. Bu Allahdan sana buyruk diýip düýüşine girýär. Zanybek Han mı? Bu hanyň adı da Zanybek Han. Edil sowatlar şo Zanybek hanyň hem ýekece gyýdy bolan, bu gyýdynyň adyna da Aqsylu diýerler. Bu han düýüşindäki gören düýüşini garasyp beklep, garasyp oturan wagtynda näçe güni geçse, emma gapdyndan hiç bir derwiş geçmenden soňra ýanky Zanybek Han özüne körlerini ýanyna çağıryp gel göwün asmana gidelim diýip awa gaýdýarlar. Olar awa gaýdanlaryndan soňra ýanky gyýdy Aqsyl ýaýlyk ýaýmak üçin ýanky bolýan çadyrynyň garynyň başyna çykyp ýaýlygyny ýama awassan wagtynda edil şol günem Göllatamyzyň ýoly bularyň öýüniň üstünden düşýär. Ýanky gelmeli derwiş. Aňyrdan gelsine ýanky gyýdy görýär da Göllatamyz gyýdydan suw sorýar. Gyýdy aýdýar, suwmy da ýok, ýöne gymyz bar diýip aýdýar. Gadaklar näme gymyz içýär olar. Gymyz bar diýip aýdýar, şonu Göllatamyz bir kuşka gymyzyny içenden soňra bir gözüne aýlaýar. Ýanky gyýdyň ýaýlyk ýaý oturanyny görýär da Göllatamyz bir doga dilek edýär, edi oturan işin ýagy öwrülsün diýip dilek edýär. Bu gyýd edi oturan işine häzir üns bermäni ýanky Göllatamyza seredip üstü basy bir garyp ýamak bir derwiş tapatyny gadaklaň öz giýinsi ýalak däl, nöker däl, esker däl, bir ütköşük giýinudi, ütköşük adam bu kim kadip ýerinden seredip galyp ýanky işini dowam etdirjek bolup elini gymylladadyny eli gymyllamaýar. Şol wagt öňündäki edi oturan işini seredenni ýanky edi oturan işi eýýän ýaga öwrül neme diýär, öwrüp galýar. Şol wagt bilýär ýanky gyýy bir adamyň ýöne adam dälligini edýän dogatynyň dileginiň derrew kabul bolýanlygyna göz ýetirip kakasy awdan gelen wagty ýanky Zanybek awdan gelen wagty aýda atam diye gapymyzdan bir derwiş geçdi diye, ol gelip menden suw sorady, menem gymyz berdim diye, senden soňra da şeýle eden işin ýagy öwrülsün diýip dilek etdi diye, oň dilegde şo wagt kabul boldy, mene ol adamyň kimdigini bilmedim diýdi. Zanybek hanyň her garasyp oturan adamdygyny bilip näçe günler garasyp oturdy ama. Şodugyny bilip nökerlerine aýdýar, siz nire gidenem bolsa, ýere girenem bolsa şol adamyny tapyň da men ýanyma getirin diýip. Ýanky nökerler gözläp ahyry şol günüň dowamyny Göllatamyzyň ýerinden ýetip ey derwiş, seni hanymyz çagyrýar diýip aýdan wagtlaryna Göllata örgökden gelip ey insanlar, ey doganlar, mene bir derwiş, bir geday, olan bir han, men bu tapatda bu ýagdaýda bir hanyň huzuruna barmany utanýan, ejab edýän. Soň üçin men goý ýolum bilen bolýan, siz maňa diýmäň diýen wagtynda ýanky nökerler aýdýar, ey derwiş diýär, eger sen biz bilen barmasaň, han biziň kelläňizi mahrum edýär. Onu Göllatamyz aýtdy diýär, men sebäpli siziň kelläňiz gitjek bolsa, onu buňa ýol bermeler, biz giderim diýdi, Göllata ýankylar bilen geldi diýär. Gelen soňlar Zanybek Han bilen saglyk, amanlyk toraşyp salamlaşyp, hal-ahwal toraşanlaryndan soňra Zanybek Han aýtdy diýär, ey derwiş, ey diwana da bolsaň, derwiş de bolsaň ýöne adam dälsiň, ýöne maňa Allahdan buyruk boldy, men ýekece gyýdym bar, atda Aqsylu, ýaşda 25, men şonu saňa nikalap bermeli bolýan ýerni Göllatamyz ýene de örgökden geldi diýär. Ey Han ağa, size bir han, o da bir han gyýdy, özü 25 ýaşynda, men 50 ýaşymda. Öz deňduşy bardyr, öz deňi taýy bardyr, halaýany göwün bereni bardyr, siz gyssanmaň, howlukmaň, siz göwünüňize gelip getirýän zadyňyzy maňa aýdanyňyzy bilen siziň gyýdyňyzyň menne göwüni boljakmy, bolmajakmy, o da belli däl. Şo sebäpden howlukmaň diýen wagtynda ýanky Zanybek Han gyýdynyň
göwnäkini bilmek üçin gyzynyň ýüzüne sereden wagtynda gyzy öz ýüzüni bir gapdaly togup içinden diýe gel men atam inni meni gezip bören bir gedaýy rowa gördüm diýip pikir edýär içinden. Şol wagt gyz kelletini gymylladyp bilmeýär, kelleti doňup galýar öwren ýerine. Muňa hek tebip çagyrýarlar, her bir ketellerden alyp çykan adamlar çagyrýarlar, hiç ýyly netije bolmaýar, açyly bilmeýär. Sonunu Canybek Han aýdýa: "Ey derwiş, näme eten bolsa hikmet senden ýetendir. Ýene özüň açmadan biziň etjek aladymyz çärämiz ýok" diýen wagtynda göller tamy diýen gyzyň öňüne baryp eňeginden bir barmagyny degirip, "Agy, sen beter gaty ýokardan uçýan, ýokardan uçma, ýokardan uçýan guşlary alyp bilýän mergenler aşakda da bardyr" diýip bir eňegine kakýa, şo taýda gyzyň kelleti açylýar. Bu keramatyny görüp ýanky towa gelip, göllata aradyçylygyny berip, muň bilen nikahlaşmaga rady bolýar. Muny göllatamyz aýdýar, "Ýok diýär, men häzir sen nikahly alyp bilemek" diýär. Näme sebäpden? Sende tekebbürlik bar, sende menmenlik bar diýip aýtdy diýär. Sen menmenligiňi aýyrmasaň, sen maňa häzir nikahlaşmaga dolu derejede dogry geleňek diýip aýtdy diýär. Onda men näde aýyrmaly toran wagtynda aýtdy diýär, boýnungdan torbany atyp 7 gapydan dilekçilik etip gelerdiň diýär. Aksylenemi diýen 7 gapydan dilekçiligini etip gelenden soňra göllatamyz bilen nikahlaşyp, Canybek Hanyň patasyny alyp ýollaryny dowam eden wagtlaryna ýanky gelmeli ýeri Hojaahmet ýatagynyň Hümmet atasynyň düşen ýeri Balakan dagyna gelmeli. Bu ýollaryny dowam edip gelýärler. Ýolla bular kän keramatlar bar. Ýöne edil häzir biziň eşitişime görä görüň Merýanyň kitabyny, diskini diňläp kitabyny okudaňyz has görkezden keramatlaryny açygyrak özüňiz de bilesiňiz. Şu wagtky göllatamyzyň aramgakynden ýatan ýerinden aralykda 1 kilometr aralykda bir gyzyl dag bar, şo taýda da bir gowak bar. Biziň eşitişimizde görä aksylenemiz bilen ýanky göllatamyz gelýän wagtlary gelişlerden şo gowakda ýaşapdyr diýip eşitdik, ýaşapdyrlar diýip eşitdik. Muňa men kän bir ikirjiňlerden duramak, kän bir neme dedemek, sebäbi özüm 2007-nji ýyllar, 2008-nji ýyllar gelip şo gowagyň içine giremde gadymdan galan çemçeleri, ağaç zamlary gördüm. Gözüm bilen gömürüp yatanlaryny ýatyny gördüm. Ýaşalan bolmaly. Muňa hiç ýelşugam ýok. Şonda gelip aksylenemiz bilen göllatamyz şol gowakda ýaşap başlan wagtlaryna şol töwerekdäki gezip bören çopanlar gowakdan bir aýal adam bilen erkek adamyň girip çykýanyny görüp owa habar edýärler. O wagtlarym gönnen göni ýanlaryny gelip bilmeýärler, sebäbi galmak diýe, garapçy diýe galtaman niýe şolar ýalyk bir nemäň janty bolaýmasyn pikiri bilen dol ýanlaryny gelip bilmän ýuwaş-ýuwaşdan öwrensip, soňunda göllatamyz bilen gepleşenlerini, gepi gurruny ýerlikli bir üýtgeşik adamdygyny bilip, owa ýuwaş-ýuwaş göçüp häzirki göllatamyzyň ýatan ýerine oýun içi durşuny uly owa bolup galýar. Bundan soňra ýaşaýyş dowam edip bören wagtynda göllatamyzyň 3 ogly 2 gyýdy bolýar. Ol oğluna Nurat'a, ikinci oğluna Omar ata, üçüncü oğluna Ibrahim ata diýerler. Ibrahim'in atanın adyny gyýyp galdyp Avag ata da diýerler. Nurat'a Özbegistanda ýatyr, Omar ata Balkanawat şäher bilen 30 kilometr aralyda Käri diýilen oban gyrasynda ýatyr. Ibrahim ata dol maglumat bolmasa da köp ýaşylyň dilinden eşitişimde görä Eýranda ýatyr diýip aýdýar. Nurat'ın neveresinden bolan edilýänçe da ziyaret etdik, gördüňiz. Gaýtarmy ata Nurat'ın neveresinden bolan. Bir gün aksyl enemiz ýarawtyllyk özüne bir hastalyk tapynýa ýatan wagtynda maňa akmaýan süýdi gerek bolýar. Aksyl gyýlary 2 tany, uly gyýdynyň adyna Akbibi, kiçik gyýdynyň adyna Aýsylu diýip. Öz ady Aksyl, Aksylu. Aksyluwam diýilýär, Aksylen diýilýär, Aksyluwam diýilýär. Bir gün ýaraman ýatan wagtynda ýanky göllatamyzyň owatundan 100 kilometr 93 kilometrlikde şo döwürlerde bir Sarabay diýen adam, baý adam bolupdyr, tahy pelwan adam bolupdyr. Mal mülki ýeterlikli artykmajy bilen bolan adam eken.
Sonra gölla tamamı enimde yaramat altında ulu gıydı ak bibini sol tarıbayın yanına uğradı yapar. Son ak mayatı vardır. Son tüydünü ten tarıbaydan sonra atam uğradı deydi aytti uğradı. Ak bibi yankı tarıbayın yanına varıp havarınaydı ya, tarıbayda ayal adamın gelenliğini verip yönü ayal adamın yüzünü teritmeyen eken soğuklar şeyle ıqtiqatlı olan tarıbayın özü alim olmadıdı. Namazı teripli denanı ne mekramı teretmellerliğini bilip özü yüzünü öğürmeni isen tutayda qarasıp gidip 40 tane düyanı birinin yerine tirkap gelip eline tuttur yapar. Atağını da bizden soğut, atağınız doğa dileğini hiç açın bizden kızganmasın. Her doğa dileğini bir diye atlatın. Bizim hakkımızda doğa dileği etsinlik koyuyor. Ak bibi beğenip Alqaydanın gelenden sonra atasını gollatsamıda gurrun veriyor. Bana şey deydi, özüsün şu düyanı verdi. Bizde de doğa dileğinizde bizim yadınızdan çıkarman diye ayttı deydi. Onu gollatsamıda hiç il karar tapman. Bu tarvaya eğer işini bitirdi diye de yankı kıyıdının yanına alıp yine de yankı tarvayın yanına özü kaydı. Gelenden sonra hal ahval salam peri hal ahval soruşanlarından sonra yankı tarvaya ayda ey tarvay diye sen eğer işini bitirdin diye. Bundan anırık inni sen adını tarvay diyemeler eğer tarvay deyip tuturlar diye. Eğer adını gollatsamız koyuyor. Sonra men inni diýäsiň eden ýagşylygyňy diýä men şu dünýede taňa gaýtarmasam diýä ahiretde Allahyň öňünde men bergidar bolarym. Şoň üçin men bergimden çykmak isleýän. Taňa pul bersem towuk gutararsyň, don bersem hem geyip ýatarsyň. Hiç haçan hiç ýyly senden gitmejek zat, gitmejek zat men şu gyzymy taňa nikalap berýänlik ak bibini ätarwa nikalap berýär. Ätarwa we häzir gollata yatan aram ýagynyň arasyndan 90 kilometrlikde aňyrda o Tuwar diýilen tarapda Qazaqstan tarapda ýatyr. Ätarlar bilen ata taýpasy daý ýegen bolýar. Ondan sonra gollatamyň häzirki yatan aram ýagynyň bir 3 kilometr ýylyk ýokurly Käbedepe diýip bir depe bar. Bu yer näme üçin Käbedepe diýilipdir? Şo galmyklar gollataň üstüne çolanlygy sebäpli hiç ýyly haç farzyna gidip bilmäni hemişe günne giýje şo Käbedepe'de aglap Allahy ibadet eden wagtynda Allah Taala öz gudraty bilen öz dostunyň öz gulunyň üstüne magnawiýetden Käbäniň özüni getirýär. Şo gepede de haç farzyny ýerine getirýär gollataň. Hem de özüniň hemişe elmydama ibadet eden nepedi. Şoň üçin Käbedepe at goýupdylar. Bir gün gollatamyň şu depede ibadet etmek üçin giden wagtynda elimizde öýde ýok, bir iş bilen çykan ýekece körpegiýde aýsylyk öýde galýar. Bu da mallaryny suwa ýapmak üçin suwa gelenine bir köşejigi batýar. Batgada palçyga batýar. Bu da gyn maskala nähil çykajagyny bilene köşegem agyr zatdan, ullukan zatda goýun geçide. Edil sol wagtam aňyrdan bir daýok piýada peýelwan oglan aňyrdan gelýär de ýanky guýdan bir edere suw başyna çekýärdi, görýär. Gyýda salam da bermeýär, sorag da bermeýär, gyýdy bile gepleşmeýärem. Görse köşek batypdyr, gyýdyň aljyrap durandan bilýär de bara. Gönýöne köşegi göterip palçykdan çykarýar da gyrada goýýar da göz ýoluny dowam etdirýär. Bu gören ahwalatynam gollata gelenden soňra ýanky keçi gyýdy gurrun berýär aýsyly. Onu gollata toraya mundan nirä tarap ýöredi diýeni, şeýle tarap ýöredi diýeni, hä şolawda toy bardy, şo toýa barýan normallyk gollata ýanky gyýdynam ýanyna alýady gidi. Barya ol hakykatdan hem ýanky köşegi palçykdan çykaran oglu adamyň özü peýelwan oglan eken, şo baran obatyny toýa çagyrylypdyr, göreş tutmak üçin gelen eken. Edil şo adam halaýyk üýşipdir, mähereke üýşipdir, göreş başlajak bolup turan eken. Şol oglan göreşe çykmaly bolup turan wagtynda da gollatamyň özü orta meýdana çykýar da ýanky oglandan toraya sen kim adyň näme diýende gerkezdi. Sen niye ýolda gelýärkäň diýe men gyýdma şeýle aljyrap duran wagtynda şeýle ýagşyklyklary edipsiň. Indi saňa men bergimi bermesem, gaýtarmasam men Allahyň öňünde bergidar bolarym. Şoň üçin pul berilen gaýtardan torarsyň, don bersem ýyrtarsyň. Men saňa hiç haçan öz ýanyňdan ýetmejek zat, men şu gyýdymy saňa nikalap berýän. Kiçi gyýdyny gerkede nikalap berýär. Gerkeler de garrygala tarapda ýerleşýär, gerkeler bilen ätarlar atalar bilen daý ýegen tarapyna bolýar. Şeýdip ýaşaýyş dowam edip bören wagtlaryna da gollatamynyň köp wagtlarda görkezden keramatlar eken, öňe bir
Bunun gelmegi bilen galmyklar ýa-ni Çingiz Hana meňde bolýam ýa ölnemet bolýam ýa Mongollar bolmagda mümkin dolýany bize eşitişmede ora galmyk diýip aýtdylar. Şo galmyklar şu topraklary eýe çykmak üçin şoluşa başlaýarlar. Bular da çodan wagtlaryna da şu toprakda bir güýçli pirin bardygyny bilýärler. O pirdi eden dogaz şo wagt kawut bolýandan bilýärler. Mundan heder edip gorkup ilki bilen şu piri her etmeli, ýetip etmeli, piri birinji bilen öldürmeli. Ondan soňra bu topraklara bir eýe bolup bilýär diýen netije gelip Göl Atamyň üstüne çoluş edýärler obatyna. Munna Göl Atamyň bilýär çoluş gelýänini bilýär, çolurjanyny bilýär-de öz keramaty bilen Allaha doga edip 9 aýlap öz obatynyň üstüni ömür edip tapdy. 9 aýlap ömür edende de ýanky gelen ýagy hiç ýyl umydyny üzmän, inha açylar, howa innaçylar, sinnaçylar bilen garaşa ýatyberýär. Göl Atamyň enemiz sagyrýar-da ey aksylly. Inni biziň diye kısmatymyz, ajalymyz şu düşmanlaryň eline ýagypdyr Allah Taala. Biz bular bilen halkymyz üçin, ýurdumyz üçin, dinimiz üçin töweşmeli bolýar diýip. Töweşe taýinlik görüň diýip şeýdip töweşe başlaýarlar. Ömrü o wadan keramat bilen aýryp töweşip başlan wagtlaryna Göl Atamyz yaralanýar. Yaralanan wagtynda da 9 aýlap yaralýar. Ondan soňra Göl Atamyň ýerine ýanky aksyl enemiz aýaly erkek adam yerine durup bu düşmanlar bilen 6 aýlap töweş edýär. 6 aýlap töweş edenden soňra Göl Atamyz 6 aý yaralyýandan soňra enemiz de yaralanýar. Muňa da ok degýärde enemiz atamyzdan da beter yaralanýar atamyzdan. Edil şowatlarym Göl Ata enemiz yaralanandan soňra hiç ýeri öňe çykan adam bolman, halky ejidi gelip ikisiniň de ölmeli wagty gelýär. Ýöne şu ölmeli wagtynda ýykylan ýerlerini ölüp galan ýerlerini arasy ýalňysmadan 5 metr bolmaly şolaryň aralyklary. Şonu enemiz jany barka atamyzdan janyny tapşyrmaka enemize aýdýa sen git diýe. Sen özüň ogutur kaç diýe düşmanlardan git diýeni enemize aýdýa sensiz ben bu dünýäni näme diýindim. Şeýdip ikisi de bir ýerde ölýär, ýöne ölmäke Göl Atamyň halkyna aýdýa. Biz ölenmizden soňra biziň gabrymyzda şeýle bir ziyaret ediler. Ýöne şol ziyaret edilenni ilki bilen eneňize barın, ondan soňra maňa geliň diýip wesiýet edip gidýär. Häzir ziyaret eden wagtymyzda da ilki bilen enemize baryn, ondan soňra özüne ziyaret edilir. Şeýdip ne ýol beledimiz maksadaga gowy bir urunlar berdi. Maksada azanyň sag bolsun, eliň güdüň diýip görmesin. Hormat tomaşaçylar, maksada gurrun bereýin diýeni ýüdüm görkezmeseň diýdi. Tonýanyrda. Janyň sag bolsun. Mehman adamlar ziyaret ettik. Nennem Göl Atan şu ziyarethanasynda ýürütdi. Nahar şol bişirmek üçin sadakalarda verilen nahar bişirmek üçin ýürütdi. Aşxana bar eken. Şu aşxanasynda da aşpedimiz Adyl ağa palaw pişirip berjek diýe. Bu palawyň eti dogrymy? Dogry diýene. Isi berenler. Nahara taýýar. Näme eti? Bu isi beren näme eti? Mene dogry. Ine aşpedimiz näme eti diýeni bilen ok, näme eken? Toklyň eti. Toklyň eti. Dogry tuğlama. Indi nesip bu da hazır käşerini zatyny taýýarlar, soğumny zatyny. Yani 1 saatda nesip bu başlar. Nesip bu da. Ine Adyl ağa palawyň käşini dogratdy. Bizim kömegim edäýämiz ok. Adyl ağa janyň sag bolsun. Ine toýluk hajam bir gadanyny çekdirme tarap ötýär. Haja ellerine bereket. Göl Ata bilen Aksuly enemiziň başda ýaşan gowagyna barýas. Häzir şol gowagyny size görkezeriz.
şu da. Kovuk ha. Ağustos içine gidiyor bu ama. Yardı gömülüm. Yardı gömülüm. Şu yerden yerleyen. Olsun onu hoş. Ne? Şu kovuk. Motorun yarım gömüp kalan şu 2007'de de yok. Ha, son gömüp düştüler. İyi dedi. Ağırdan İyi geçti. gidiyen. Anlayacağım gidiyor. Oo. Mark görün var mı? Yok. Onun şu var testi yerine ne yürüdüm yani. Atana gittim. Benim şu göre oturan yarım son gömülüm. Ha. Ne şu kovukta? İlk başta Gözlata Aksulenemenden yaşaptır. 2008-2009 yıllarda ziyarata alim adamlar gelip bizim şeriatımızda çille deyilen zat var. Şu çille çıkmak için şunun üstüne çıkıyorlar. Üstünde yekice tadak koyuyor diyor. Şu tadağın düğünü de giyece ünlü de vadat çille çıkıp vadat. Her kim gelip ziyarete gelenler şu üstüne de çıkıyor. Şu tadağın yanına var dua dile ediyorlar. Şunaylar beni değiller. Şu tadak var mı? Var her. Şunun üstüne çıkmalı. Kıyın mı? Yöremen kıyın olmadan çıkmak kıyın yani. Şu da asla böyle çıkıyor. Anam ne? Yerinde var. Çıkalı. Yörem. Mehman. Tomaşaçılar. Şu dağın tepesine de doğrudan çıktık. Karrayanmadan billeriye. Ne? Yekece düp sağdak ötüyor. Yine buna da ne için matada attanıptırlar oğlum arım mı? Yediğinde yıllar ben andan yediğini. Ha. Remediya çıkaydı. Balkım açıldın niye sağım oldu derdim. Türkmen'in rımına vara her kim örneğin niyeti dans gidiyor. Ha doğru. Ben şu sağdan düğünde ne mi? Sağdan düğünden ama ağrımdan o adet çiller çıkarını ben gördüm. Doğru. Ne mi? Kahve tepe. Şu Anırdak ya. Her maktada gururun verdi. Kahve tepe çıkıp gözlatacağım. Vade değilim. Şur. Kahve tepe ana şur. Tepe. Ne kolay edin. Ana. Şu tepe kahve tepe. Münvetine münlük. Şimdi sağaman şur. Düştük. Nereden düşmeli? Bir anladırak yolunu salıverdiler. Münvetine münlük bu dağa. Nem düşüp bilemiz ok.
Ene gözlatan arama yakından bir 500 metr uzaklykda aralıkta şol medresede yerleşýär. Gözlatan şu yerde tälim beripdir, nähoşlara emedipdir. Men elbetde näme zatlar soň dikeldiler bolmaly. Wagtda da o döwürlerden derken wagt geçgiden adamlar ýöne yerini takyk anyk bilip şu yerden soň öýlerçe taşına bir terenzan geçilen bolmaly. Şunun içinde de bir guýy bolmaly, şu guýy aýdyşlaryna görä içinde şu gözlatan döwrüne galan kitaplar bolmaly, ýöne intäki içinde gören adam bilen adam. Başga ýok, ýöne git gurrun ora şeýlere gurrun. Ne içine girwem oturmayın hormatly tomaşaçylar. Seýäbi ýol beredimi dem. Girip oturma diýip täwir ölmejek badyr belki diýip. Şeýlemi? Wagtda Kirpi ýatýar. kirpi ýatýar. Kirpi canavarmy ýatýardyn. Ana. Anardy. Bile maksada görnýär, görnene ok bir otok ýarak bolup gidýär-de. Bir ýerde de bir kirpi ýatýar diýdi boly. Ana. Kirpi çykýar eken. Kirpi bolsa ýylan barmy? Gelýärler, hep ne üçin ortun başgaça uğurda ordun edil özümde guruluşy uğruna kän düşünmän soň ýöne guruluşy uğrundan gelip dağlardan garyp galýan atlar bağa. Kän atlar peýdadan ýalys dağlardan. Otlaryň içinde de dermanly olsun, göre gaçkän gelip ýörüjip ýöne apap gidýänler bar dermanly olsun. Etadan haýdap çöpler bitdiýe berdi. Eta derman çöpler ustaýdy titirdiýe, ýoşun ondan aňarda ýene bir ýemşen gully prottor bar, eta iç ketellere, peýdaly nimeleri. Aslında störükde ýazýan owada olsun bizim özümizde men on çilwer şu gollatda ýaratkanyna hyzmat edip dörtýän internetini kedelek görenýän uldaş kurýar. Ýa stadyň howadan bir aýratyn hem derman otçuk görken. Özümüz bir ýerim bagajda bolsa iň molmany ýoşuny alyp çaýa atyp istegen. Peýda diýýär. Ne bir dağım gördük. Netibeden hani ýerdimde baral aşgana baraly. Palawmyzy atardylar mı ha? Aşpellerimiz palaw edýärler. Çektirme edýärler. Şuna netibeden adylagymyz palawyň etini käşirine atypdyr. Ha. Ne? Haçan tuğutun atmak bolsa da aýdar bunlar. Aralykda ýani o gowaga medrese aýlanıp geldikde. Şol karatda da näme etdiňiz? Aýny siwetende etini atdyk. Birinji etini atdyňyzmy? Birinji etini atdyňyzmy? Birinji etini atýar. Owur ya, soğan atýar, käsin atýar. Käsin atkan 5 minut 6 minut demine goýýar. Käsir ýumşaýar. Käsir ýumşan soň suwun atýar. Suwun salýar. Bizde şey diýip ýoşuda gaýnatýan 1 saat ýa. 1 saat ýa. 1 saat. 2 saat gaýnat ýöne özüne bagly. Haçanda tüýsüni saljak mahalyn salaýar. Gaýnat goýsaň näçelik köp gaýnatsaň şonçaly şiiresen çykýar. Ha, etin gowy bir şeýde tagamam bar. Etin gowy bir şeýde. Doğru. Mesip bolsa ýa tüýsüni saljakdan gördü. Bale. Andylar. Ene tuwalama çekdirmämidiň hem suwuny goýupdyrlar. Hajaga näme etdiň? Häli suw goýduk. Gaýnatdyň, dogry dämi? Köpüň aýrdan soğan atdyň. Onsoň pomidor, soň balgarburç. Dogrymy? Türkmen milli nakar çektirme. Çektirme. Indi adylar siz ikisine de özüňiz gödöwçülük edýäňiz. Ýok, ýa hajaby bar, bisiwedenden çektirmäni şu.
Aha. Nurlu näme diýär? Nurludan kömekçimiz soğanı käsimiz adam. O yerden getir. Ha, elek getir sokak getirme. Nurlu kärine mutlu boldum. Ne adylaga arım naharlarına seyredip duruyor. Şu palav diýibi de doğru mu? Adyla etini iyirrak doğrapsaňyz. Niren usul bolýar bu? Indi bu var ha. Indi bu usula değil da indi eti palovda yokurak doğrulýar da. Yok, iri doğrulýar. İri doğrulan taqdirinde bizde palovun eti aýrylýar. Palov salınmasından beri eti aýrylýar. Palov üstüne agdarýan zat eti aýrylyp, aýratyn goýulyp, palov salınanda eti doğrulýar. Maydacık eti doğrulup, palavın üstüne eti koyuyor. Palavın her yerine et yatmıyor, bir yerine yok oluyor. Hani şöyle öyle, şunun için bu dargap gitmesin deyip biz uluğanı iri doğuyor. Düşünüklü. Öyle şu. Yer gelenine yaklaşsam, hormatly maşaşlar ve ziyarata gaydan yigitlenmeden käbiri Daşoğuzdan, käbiri Saratdan, käbiri Tejenden, käbiri menel başta Balkanlı dostlarımız indi. Ýöne Balkan welaýatyna, Türkmen şäherine bir näçe ýyl berýär ýaşap, işläp gören ýylleşýänler de dostlar. Adyla janyň sag bolsun. Sağ ol. Ne çekdirmämedem? Bagırdap, bir kylap, gaýnap durdy bolmy? Muny adyla näçe wagt gaýnatmary? Çekdirmädi. Bu da kıyamına geldi, tayyar oldu diýip hasabı. Azrak çor bolsa da ýene 1 sagatda nisip bolsa kıyamına gelýär. Ene şu wagt aşpezmet adylaga palowyň eti bişdi diýe, ene tuğutyny atmanka etini aýrýan eken. Adylaga etini näme üçin aýrýan? Etini aýram sebäbi var, häzir palov aşağına kalsa bu goýunyň eti yumşak, dargamak bilen bolýar. Şonuň üçin diýerçe durmak üçin etini aýraýarsyň. Tuğla. Ulu malyň eti bolsa goýsaň bolýar ýöne. Goýunyň eti uzy dargamak bilen, ýaş malyň eti görýärmi ine? Tuğla. Ýaş malyň eti içinde dargap başlaýar. Odun öçürýäňiz. Aýrýäňiz. Aýatdyk. Nesip edenden bismillah. Bu tuýmydam lazep tuğsy, dogrymy? Daşoň lazep tuğsy. Daşoğluň lazep tuğsy. Näme tapawutly näme beýle tuğlagy näme tapawutly? Tapawuty süýnüp pişýär bu. Uzun bolýar. Tagamy aýry hemmesin bir. Ýöne. Isgaçarak bolýar, uzun bolýar. Tekizleniyor. Yani tekizleyer üstünü. Şimdi tekizledik. Nurcan bak bir su getirsen, bir kruşka su getir. Doğru mu? Tapağı diyor, ne mi hadi getir. Getir. Yanından bağdı diye oturmayın. Buyurun oğlum. Buyurun. Boldu. Çenle näçerak bolmaly? Yine bir bol. Lazerin alyan nemesi şu.
Lazını Barmağın bir boğma. Eğer başka türlü olsa yartı boğmalı yani oluyor. No. Bu lazet bir boğmalı yani şu. Ne dengledik suunu? Dinledik, bunu verdik, şimdi aşağına odunu veriyoruz. Aha. Bismillah. Şuna pestacı olmalı mı adam? Yok, hakikat koyuyor. Yine suyunu kaynatmalı mı? Ön etem doğuldu mu, doğru mu? Etem tuzladı tavuğu. Bu tüyünki de üstüne veriyorsun. Aha. Doğrucan tuz yok mu? Kaynak başladı, kaynak duran yerinden doğdum varlama, doğru mu? Diline değilsin. Ha? Diline değilsin. Tamam. Aşpedağımın ağrı ekli, sonuçta başka var. Yollaşmada doğdum varlama ve Ayşek'te. Bol. Neye çavat kaynamak şey? Nedir bu suyun çekken? Ha, kum çekken çay. Demine koyar. Aşağı testle. Demine koyar. 20-25 kadar al. Şunu bulamak yoktur. Köyünü saldık. Şunu suyun çektiriyor. Böyle bulamak yok. Şeyle yok. Suyun çekiyor. Oldu. O besi gibi demine koyar. Bulasan ne mi oluyor? Bulasan olmaya pilav oluyor. Palav olmaya pilav oluyor. Pilav diyanın ne mi? Pilav indi bir Türk pilavı mı? palav mengzeş oluyor. Karındası var ya. Ha. Hakik palav oluyor. Hakik pilav olacak da bulamalı. Lan Ha, yine. böyle çekmeli. O yine tekiz kaynatmalıdır. Ha, Tekiz kaynamasa ağla kalır. Bir şey değil tekiz kaynat ya. Bol. Neymek gerek de. Yumurtkadan ansa palav pişirmek. Doğru, yumurta kaynadan anan kaldı. Hayır. Yumurtkanı köydürüp koyuyor ya. Bu köymeye yine. Tekiz kaynatsan bol. Sağ ol, ömrün olsun Adıl abi. Sağ ol. Hemen yap. Yine suyunu çek. Suyunu çekti. Arasını ne yemedi yani? Yine şey değil arasına. Değil Yer mi? değmeyen suyunu çektiren de oldu. Odunu petelttik. Şimdi arasına erin kışletini koyuyor. Aşpedağımız, Adıl ağamız. Şimdi kazanın kapağını yap ya. Soğuğa çıkma diye etmeliler şeyle mi? Bırak. Çektirmemeden kaynak dur. Pişti mi ki? Adıl ağa. Ha, burası neyse. Ha, seyret. Yine. Ha, gördün mü? Gel. Çemçede yani bölünüp durdu. Pişti de. Doğru. Gördün mü? Şunu bak, şunu görüyorsun yine. Tutun. Yine. Onu çektirmemi de tayin. Nesi verelim? Palomu da mı? Palavından deminde. Aa. Demine koydum. Ne 15-16 minut daha geçti.
geçip ses vermeli gördün. Ha. Yine. Allah. Yine. Bismillah. Yine. Yumuşak olmalı yani. Gördün. Yine. Dine yüzünden şey ağlar yani da. Yüzün ağlar yaz. Yüzün ağlar hep çık yaz. Yine. Esiydenden. Bismillah. Şimdi. Ne? Esiyeden etimizi al yaz. O hayal etini ayıp koy. Isıtma için. Ha, etini kızdırmak için üstüne koyuyor. Ha. Bu zaten gerekli yani. Ne? Havu. Biliyorum, Bu zaten gerekli. Kapağını bas yaz. En. Şeydi ben. Neçimin? Nesibeden nasip olsa ağız açarız. İnşallah nasip etse. Nesibemiz de olsa. Tanrı yakadın. Neçimin koymalı şeydi? Şimdi tayar. Tayinin ne? Üstünün alasını azırak ağla kalyandır. Şunu bir yumuşatmak için üstünü bir 10 minut yağlı dem veriyoruz. Adılar. Tanrı yakadın. Sağ olun. Ömrümü de okuyan canım. Sağ olsun. Adılar. Ağda çarvata bollu. Nesibeden ne? Aha. Ne alıvermeli mi? Nesibeden ne yine? Etini ayırıyoruz. Ha. Bismillah, bereket. Nesibeden ne inşallah. Ha Nurcan gel. Nurcan. Gel şunu tutar. Daha soktur. Şunu bir gördüm. İşte etini ayırdık. Şimdi bir ağda yak. Doğru mu? Şimdi tüyümüz ayratın nur. Etimiz kışlayamız ayratın nur. Acaba çektirmemi demişti mi? Alın sayar. Nesibeden. Hani jırayışı olsa getireverim tabaklarını. Bu tabaklara tüyden ayratın, etten ayratın atacağım. Doğru mu? Buna böyle uyuyarsın. Ya padnosa uyuyarsın. Kadro soruyor mu? İki var. Alsak. Ulrak tabak olsa ya da ulrak hizmet olsa alın. Sünnet böyle adamın iki olmuş. İmeyen bir nemeden. Tuğla. Hah, odan böyle dağısına alsın onu dağısına. Getir. Tuğlama, Akılak durmaz ok yani. tuğlama naharlara balyal olup durup aşpedağı elin yüzün dert görmesin. Sağ olayım. Toyrgazı ağda çarta da kanım kavul olsun. Ziyaretten budam kavul olsun. Yurdumda adam olsun. Yurdumda askar devlet kıyan olsun. Her kimi de yurdumuzun gözür kucaklarına aylanıp şeydip ziyaret etmek, seyretmek, miyettir etsin. Recava etaat biz tomaş ediyen daşa yurtlarda okap, işlep, yaşap, gören vatandaşlarımız var. Şoları da böyle dile doğa etmeden. Şu an bir yağsay yerde öte bir şahirim aydan razı var. Ben toylarda aydadım. Ey adamlar burada aklın yesin. Yergin inelik gitmez gelenin bilen. Adamlar adama yaxşılık etsin. Yer daralık gitmez ölenin bilen. Bu dünyada dine yaxşı zat kalır. Yaxşı adamlardan yaxşı at kalır. Şu Ramazan ayında bir kerametli ay, bir kerametli ocuklu ötüyoruz Güldatan'ın ziyaretine geldiniz. Bizim öyle adımızdan, şu kerametli uliyadan adından, şu oğlundaşa devlette okap gören, işlep gören oğlundan sağanları sağ olsun, başları dik olsun. Elmidamı emeler belent olsun. Yolluğunuz ak olsun, yolluğunuz hak olsun, öylüğünüzde toy olsun, daim toy dikkatine salın. Salaman gidip, aman gelin. Allah'a ekber. Hudaylar. Amin. Belanı sakla, sağlık